Olan hemmeti öten asam bolupdy. Gögüm gürläpdi, ýagşam ýagypdy. Bu wagt welin olatlyň hiç bolmady gally. Howa açylyp dünýä gün nuruny gark bolup ýatyrdy. Ýere ýam çalgypdy. Diňe ýaňy ýapraklarynyň boyun ýetirip uran agaçlyň gömgökçi ter ýapraklaryna ýagyş döwmejikleri bulroş görnýärdi. Ýagyň biter çağı hemmelin göwünü öteripdi. Men şatlygym hatam eterdi. Men obamyzy görmänime inni ençemi ýyllar geçipdi. Bir ýere ýörete gezmäge gelipdim. Onuň her bir gymyla ul tolgyny bilen teredýädim. Obamyz üýtgäpdi. Köçeler ululup asfaltlandy. Niräňe teretseň appaq jaýlardy. Adamlar işe howlaşyp kaptandan geçip durdular. Her kimiň aladysy, öýdi işi bar. Öňänden maryan iki tane oglançyklaram bir zatym gurrun etip barýardylar. Olaň her gaýtynyň eline bir destek gül bardy. Senin meni günme goýmanak derin gowgalady. Ýogda merimiz başa garaýmaly. Uy, ýogdamam. Sen näme üçin gitmejek bollaňa? Menin tek gül çykan röm etmedim. Ýap-ýanjyda kaçdy ahyry. Sen näme? 40 tawuk gali, öňünden çykýamyň näme? 10 gün menden öňüden de meýdan gömmok bolup ýatyrdy. Gülälega şo wagtym bardy. Ýani ýaltanynym diýädene. Dul kesinem ýaltanmadymy? Näme ýaltan? Muallimimiz üçin ýaltanjak gumanym barmy? Onda da öl muallimimiz üçin. Oňa mektepde iň ol muallim diýerler. Oňa gardaşan, ýöne ýerden akylanyň ýene ady beren alyrlar. Uy, ýoksa de, sen gülüň nerede sakladyň? Bankada goýup şonda sakladym. Haýda alwat, menim jeýtdim de. Olaň eline çemenler çigillem bilen jümjüme gülünden maglandy. Men özüme men tek çigillem gül çykardan iýrakdyr dep pikir edýärdim. Olaň eline gül görüp, meňem bar mahallar çigillem gül ýogmagy diýenim ýadyma düşdi. O wagtlar we dikegim diýilen ýerim Günnowar tarapyna ýeke tutun golayna barardy. Şo taý çigillem gülüniň bol tapylýan ýerdi. O taýynyň otan bitkenini, şo taýdan dikan ilerligini seredenmizde Aşgabatyň çarasy dogry görünýärdi. Köpet dağ bolan has golay gelen ýaly. Ýaşlaklaryň arasyna gyzar oturan dymgyzyl gülleri gözümizde şönne edil gyzyl tapan ýal begen şerdik. Onuň bu koglanjyň eline güller jadyl ýal täsir etdi. Birden oglanyň biri üýtgeşik bir zady gören ýal körüp durupdy, allan bar ýal algap başlady. Ey, tanayman lay. Zalim, görenin köp bilmişdigini. Yeterim, ölerin onun ýeginden yeterim. Dur diýelme sana. Dur. Bular howlaş barşyna en çema adamyň duşundan wazyrda ýel ýaly bolup geçip gitdiler. Bulara näme molluka? Ýyznak ýetaýdy olar hökman boğuşar. Bular bu bolup barşlaryny birden maşina aşagyna tüýämäwde ýaşdyr. Ýyzlarynyň ýetip, olar saklamak gerek. Şol ılgap barşlaryny öňdäki oglan bir adamyny görüp gujoklady. Gutlayan Nelson. Sağ ol. Bu gülleri ýöre teseň üçin ýagdym. Gutlayan eles bolum. Ene alın. Buları ýöre teseň üçin ýagdym. Sağ olun. Berekella balalım. Gelin inni men siziň her haýsyňyzy öz oglum hökmünni guçoklaýyn. Menem oglanyň iýi süre ol adamyň ýanyna bardym. Birden iýnim dygylap gitdi. Dilim maglanyp gyzaryp ýere baktym. O men tanama döýdüň. Ýüdüme de teretmän özüne gül beren oglanlar bilen mektebe tarap gidiberdi. Yürüň balalım. Yürüň makaly. Gel. Olar han ha gidip barýarlar.
Ýöwrümden olanlar men welin aň bolup seredip dur. Men ilkinji wedek mektep kapysyna nätleşimdi. O wagtlar maňa hemme zat geňdi. Men iň ýyrak partaga geçip oturdum. Kalatyň içine sin edýän. O kara tahtanyň ýalpylaşyny, partalaryň kanlygyny, äpşelerin goýup bizim tamamyz ýaly. Ýöne parta maňa azajyk uly bolýardy. Ayagym ýere değsene. Bey, men şulan hemmesinden kiçim kamay. Ay oturmarnam nay. Ine şeýdip tuttur bererim. Muallim görmedim. De, yankıcan sesinin katdygyny, onun dama garjadyn kakjykynka. O butayda näme bolup işleýärka? Ony ança muallim geldi. Ösün kapkara taşly edil ulagym meňdep duran adam eken. Ýeginne gömgök kostyum bardy. Goltugyny gaty eken kitap bardy. Ol stoluň başyna geçip dik duran ýerinden ählimi seredip çykdy. Salam okuwçylar. Salam. Inni bolly. Çağılar. Salamlaşdyk. Ýöne mugallim klasa gelenine ýeriňizden turmagy ýadyňyzdan çykarma. Bolya. Inni bolsa klas jurnalynyň tiziň familiýaňyzy hemde atlaňyzy okajak. Kimin ady çyksa bar diýmesinne, men diýip ýerinden turdum. Bolýarmy okuwçylar? Onnen ýuwaşrak. Ataýew Sähet. Men. Ataýew Alty. Men. Sähedow öwürdü. Men. Babaýew Adymy çykarna şeýle bir tolgun garaşadym boluny hi goýay. Men. Göwnüme urmasa men adym ýazmak ýatlaryny çykaran ýalylar. Adym näýle golany? Yerimden turup men nip gyýran özümem düýman galdym. Gurbanow Arap. Men. Muallim familiýam atlymyzy okap boldy da kitap baýlamaga durdy. Ýuwaşrak çağalar. Her kim oturan ýerine otursun. Kim ýerinden gowadygansa, ýa-da maňa da diýip gyýkylyp etse, onda kitap paýlajak däl. Men özüm ana şu ilkinji partadan başlap her haýtyňyza bir kitapdan paýlap çykjak. Kitap kan hemmeňde de ýeter. Diňe ýuwaş oturmaly. Me. Ana bir saňa. Ine bir de saňa. Me. Al. Men iň ýyrak partada oturan üçin muallim biziň ýanymyza iň soňundan geldi. Ýanymdaky olanyň adynyň akydygyny bilýärdim. Siziň biriňizde kitap ýetmedi. Onu men erti getirip bererim. Häzirlikçe bolsa, iki bolup bir kitapdan okaberiň. Muallim kitap partamyzyň üstüne goýan nesine aky garba bally. Ey, ol men kitabym. Muallim maňa berdi onu. Sen kuwaşyny muallim maňa berdi. Muallim sana ertir getirip berernidi. Yok goýtaba muallim sana ertir getirip berernidi. Yok sana dedi. Yok sana dedi. Sana. Yok sana dedi ho. Ay basan ay. Şu kitabı elimde ölsen de berecekten, hova berecekten. Muallim maňa berdi, kutady. Getirdi ileri o sana. Berecekten ho berecekten. Berecekten mi? Berecekten. Ilki parta. Siz näme gaýgyrşýanyňyz? Ak kitabım ver onu. O kitabı maňa berdi daýryş muallim. Yok maňa. Hani durun. Doğrudan men bir kitap belli biriňize bermendim. Hani kitap berberit, ine şeý dipjik araňyzda goýuňda, ikiňiz hem okaberiň. Muallim ýanymyzdan giden nesine aky kitap ýeni öýdüňni çökdi. Men gaharmy ýüzüm parta berip, gorkullap agladım. Şoý karalykda bir ullukan, yumşak elin kellemden sypalanyny bilýän. Kellem galdyryp galdyrmakam,
Burnumy bir täzeci kitabyny ýitirdi. Gaňrylyp ýokarıma teretsem, bir eli bilen kellämi syp alýan. Beýleki eli bilen bolsa edil gözümiň önüne bir kitap tutup duran mugallim gördüm. Me, al, bir sen kitabın. Men bunu öz portfelimden çıkardım. Özüm bolsa bugün garaz oňuşga ederin. Ediller edindim. Şoň kitabymy 100 gezek dağıtıp çıkarmalsam gerek. Kitab içindäki suratlar gözüme jan ýaly bolup görünürdi. Şondan soň her gün elim kitap bilen mektebe gatnadym. O kitap aýrylmaz ýollaşym boldy. Bir gün muallim meniň öýe berilen ýumuşy sorady. Yerimden turdum da ýatdan aýdyp başladym. Kapyň ağzından ýöreýär bir horaz, gyzyl kökeçli butlary ýoňnaz. Gıyranda älim jahan ýanglanýar, onuň sesine hemme gen galýar. Lappaň gar ýagyp, appak bolly meýdanlar, ýokardan batly gelip, ýere ýuwaş düşýärler. Berekella. Sen öýe berilen ýumuşy oňat ýerine getiripdiň. Çağalar, başga da goşguýuny ýat tutanmady bamy? Hiç kim sesini çıkarmady. Men öl begenjimden näçegim bilen okdum. Bir gün ölen sapagyma okuman gelipdim. Muallim onu ýüzüme sallap durmaly boldum. Näme üçin okuman geldiň? Näme sesini çıkaramak? Ya, ýaltanyp okamadyňmy? Ýalysman dün Näme dün? dün ýet top oynap ýanyndan çykarypdym. Agşam okym tutdy. Bay bagana tapdy. Ýewaş okuwçylar. Ýollaşyňyz sapagyny taýýarlaman gelse oňa gülüşmek bolmaz. Gaýtam oňa kömek bermeli. Oňa biziň hemmemiz jogapkärdir. Bilmeýän, düşünmeýän zadyňyzy biri-biriňizden sorap durmaly. Ondan oýna gyzyp ýa-da başga işi bahane edip sapagyňyzy taýýarlaman gelseňiz, men size käýärm. Eger şey dip sapagyňyzy taýýarlaman, bilmän, klasyň içinde ýüzüňizi gadardyp dursaňyz, ikinji klasy geçip bilmersiňiz. Ondan bir ýyllyk zähmetiňiz biderek geçer. Şondan soň ýekeje gezegem sapagymy taýýarlaman, oňat pişirmän mektebe barmadym. Garaz muallim ol kitabyň içindekiler başdan aýak bize öwredip çykýança köp zähmet çekdi. Birinji, ikinji, üçünji klasda bizi şol başdaky muallimimiz okutdy. 4-nji klasda okap başlarymyzda uruşturupdy. Men ikagym başga biriniň kakasy, garaz köpüýemiziň howatlarymyz uruşa gidipdi. Muallimimiz uruş hakyna, watanymyzyň üstüne abanyň howp hakyna her günden ýaly gurrun berýärdi. Şol ilkinji gar düşenni muallimimiz bir neme giýjak alyp geldi. Başyny kulakçyny, aýagyny ädigi bardy. O boyunnak şarfyna maýrman klata girdi. Bir hil howluk moç, bir hili ýüz salykdy. Okuwçylar, men mehriban jigilem. Men siziň bilen hoşlaşmagy geldim. Men fronta gidýän. Sizden aýrylyşmak maňa gaty kyn düşýär. Siz bilen biçak öwrenjipdim. Siz men diňe okuwçylym däl. Edil öz oğullum ýaly bolup galypdyňyz. Ýöne okuwçylar, watan bizi düşman bilen sewişe çagyrýar. Anha düşmany ýeňer, ondan ýene duşur. Ilýän, siziň kakalaňyz, agalaňyz fronta gitdiler. Şeýle kynçylykly, şeýle jogapkärli wagtda diňe mertlik, tutan ýerlik gerek. Watan sizden ýekeje zady talap edýär. Oňa dokan, öýüňizi, kalhoza kömek edin. Gürleşdikmi çağalar? Gürleşdik. Hoş onu sağ bolun. Sağ ol. Sağaman galın. Aman
Şovolly muallim aýdyp görmedim. Oň derine başga muallim geldi. Soň başga biri gara köp muallimler okutdy. Aradan köp wagtlar geçdi. Ağaçlar 25 gedek pıntıklap, 25 gedek yapragyny dökdi. O wagt okuwçylaryň öýüşipli çağal çuwgal bollar. Ýöne şol muallim hiç gözümden aýrylmady. Bizim okumadyk kitabymyz, bilmeýän zadymyz galmady. Ýöne olaň hiç eti şol muallimden, oň bize ilkinji öwreden harplyk kitabyny derin tutup bilmeýärdi. Çünki o kitap ömrümizde ilkinji okan kitabymyzdy. O muallim ömrümizde ilkinji okadan muallimimizdi. Şo bir wagt okan harplyk kitabyny şu wagta çeni saklamanymy ýeniden gynanyp ber. Çağalyk ýyllarymyzdan ak goş ýaly uçup gitdi. Häki eli gully ekolançyk bolmadyk bolsa bu zatlar men ýadyma düşmedi. Olaň alrany barýal ylgyşyp uly höwes bilen gül gowşuran adamlary bize harplyk kitabyny öwreden muallimdi. Ýüzümiň gydarmasy, dilimiň tutulup durmasam şoň üçinni. Her näçe aljranam bolsam, oň şaldaçyny ýygyr tutan gijijik ýüzüň taýgardym. O biz okudyan wagtlar gara saçly, gara gözli dolmuş ýüzlüğünden başga da daýawdy, eginnekdi. Göwnüme bolmasa onu bir üýtgemen galanda gözlerdi. O gözler şomahallarym edil häzirki ýaly mähirli, bir hili sossun wasýady. Menem bugün beýlek çağlar ýaly oň ýanyna bardym. Menem edil kiçijik çağa ýaly oň ýüzüne möltörlüp seretdim. Beni innem arman bilen hyrçymdy işleýän. Näme üçin men oňa salam bermedim? Näme üçin men o özümiň kimdigini tanatmadym? O berin men tanadym kan. Nereden tanadym? O men ýüzüme de seretmedi ahiri. Olar bireyem gözden gaýyp bolan bolsalar, men hinidem olan giden tarapyna öz çağalyk ýyllarma seretip durdum. Ýok. Meniň özüm tanatman ýylyma şähere gidip bilmen. Şäher barýan ýollaş muallim. Men bir wagt getişim ýaly goş bolup mektep algadym.